Atamın durmuş hakda şaitmadık zatları. Yazıcı Kerim Aşsadılynyň häzirki zaman Arap dünýäsinde iň naýwaşy eserleriň biri hataplanýan Atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary adly kitaby dünýäniň bir näçe dillerini terjime edildi. Kerim Aşsadıly 1979-njy ýylda Misir Arap Respublikasynyň Dakhaliýe welaýetinde dogulýar. Nesil hem şahsiýet terbiýet hakdaky eserleri bilen sanlyca ýylyň içinde dünýäde adygyp bilmegi başaran, milyonlarça okuyucuyň söýgüsini gazanan awtor Ejyal, Nesiller adly neşriýaty izatlandyran adamdyr. Ýazyjyň galamynyň astyndan çykan eserleň ählisi gönüden gönü ýaşlary niýetlenen. Durmuşda öňüňde anyk hem beýik maksat goýup ýaşamak, hem işe halal pişelere, arasda serişdelere gol yapmak. Durmuşun dürlü pursatlaryny darykdyrýan ýagdaýlara uçranynda da päkidi pällere, temiz niýetlere hemra bolmak. Durmuşy, dostlaryny, daş töweregindäkileri, tutuş dünýäni söýmek arkaly söýülmek ýazyjyň ömrüniň şygary. Onun döreden ähli eserlerini de ýaşlaryň diňeşigine däl, eýtem geljege de häzirden taýýarlyk görmegi ünnelýär. Ýazyjynyň Atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary adly eseri bilen birlikde özüni çekiji şahsiýet, durmuş küçt öýçügi, uly durmuş üçin kiçi pikirler, 250 hikmet, beýik bolup ýaşa, aýratyn hilli denan ýaly ýene bir näçe kitaplary edep terbiýe, aň düşünje nazaryndan ýazylanlar. Thomas Buludy, Söýgüniň dili, Söýgüniň taryhy, Söýgü damjalary adly eserleri bolsa, maşgala gatnaşyklaryny berkitmeklige degişirler. Size inni düşündüm, hemde inni senem qaky bollun ýaly bir näçe eserleri bolsa, enatalary bilen çağılyň arasyndaky baglanyşygy, düşünşmegi hasda berkitmek üçin ýazylan durmuş hem ilmi gollanmalardyr. Ýazyjyň her bir eserini tamamlanynda onun okulun kitaplaryň täsirinden däl, toplan durmuş tejribeleriniň esasyny öz pikirini düşnükli beýan edýänligine göz ýetirip bolýar. Üstünlük gazanmak üçin seniň haklygyň ýeterlik däl. Sen özüňe bagly işleri ýerine ýetirmäge borçlusyň diýen ýazaryň durmuş hakdaky pentleri onun eserleriniň içinden eri şargaç bolup geçýär. Bu kitap adamlaryň, esatanam geljegi öňünde bolan ýaşlaryň ruh bilen şadyan bolmagyny, ähli wagtda da umytdan düşmedligini näýär. Geljegine bolan ynamy, şeýle hem duş gelýän bögetleri, kynçylyklary ýeňip biljekdigine bolan gaýraty terbiýeleýär. Ahlak arasdalygy, watan söýçülük, her bir zady ýaşa ýormaklyk, maksady okunly hereket etmeklik ýaly ilkinji nowbatda ýaşlara gerekli gylyk häsiýetleri özüňde jemlemegiň ýollaryny salgy berýär. Mehriban dinleyijiler, bizim gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýazyjy Kerim Aşsadylynyň Atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary adly eserinden eşitdirmegi makul bildik. Bu eseri türkmen diline terjime eden Rahmet Galyjaw. Atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary.
perdent terbiyesine biparh garamaly dälligi gadymdan märi goýulýan pent. Möminliň emiri Ali ibn Abu Talib çağılaňyzy diňe şu döwür üçin däl, geljek zamanlar hem göz öňünde tutup terbiýeleň diýerken. Gysga da bolsa aklyma muwapyk söz. Terbiýeçiler, muallimler, enatalar çağılaň edep terbiýesini kämilleşdirmek arkaly olara ýaşaýyşyň täze göz ýetimlerini, üstünlüğün henid ellemedik kapılarını açıp bermäge, bagta eltiýän arassa halal ýollar öwretmäge, geljege münasip taýýarlamaga borçludurlar. Şu wagtdan perdentliň aňyna sepilen tälim tohumlary, yüreklerine oturdulan ýagşylyk nahallary mäkem boýalsa, tüýs diýen çağlaryny o düşünjeleň hasyl berip başlajakdygy hemmämide mälim. İnsanlar geljege taýýarlykly bolmaly, taýýarlykly barmaly. Atalan öz perdentlerini yürekden söýýänligine şek ýok. Käteler biziň hereketlenmede olaň gaharlanmagy, käýemegem biziň has gowy bolmagymyz üçin awaý siýasat. Biziň hemişe olaň söýgüsini duýasymyz gelýär. Enatanyň söýgüsi bilen gurşalmak ýaly şatlykly ýagdaý ýok. Ýöne bagtly bolmagymyz üçin diňe enata söýgüsiniň ýeterlik dälligi barymyza aýan. Durmuşyň mahal ýollaýan serpaýlary, käteler öňümizde keterdiýän kötel, şol bir kynçylyk, bir meňdeş müşgüllük, öň görülen päsgelçilik gaýtalanyp durmaýar. Yüzbeýiz bolýan durmuş wakalanmada başga burçdan, üýtgeşik nazar bilen bakmaly pursatlarymyzam az ýüze çykanok. Meňdeş hadisalar gaýtalansa, onu öň okan, eşiden söhbetlerimizi ýadymyza salyp, şu ýerde aýdylan öwüt pentlere ermek ýeterlik. Galan ýagdaýda okulan her bir zat çykalyga urukdurujy, dürs ýoly gönükdürüji bolup hyzmat edýär. Döwrüň çalt özgörýänligi, çalt ösýänligi üçin bir zada anyk göz ýetirdim. Geçmişten miras galan düşünjeleri elekden geçirip kabul etmeli. Has uzak geljeklere de hut şuňdan şu pursatdan taýýarlanmaly. Şuňyňym geljeňem asla gözden salmaly däl. Men bugün durmuş tejribäme esaslanyp özümde peýda bolan pikir düşünjeleri gurrun bermek üçin saýlap alan durmuş wakalanmy siz bilen paýlaşmak isledim. Bilýän bu zatlaryň aňyrsyna bir näçe kynçylyklar görülen kösençlikler ýatyr. Ýoksam şu zatlar görmeseň durmuşda taplanyp bolmaýar ahry. Her näme de bolsa bu ýazgylam durmuş ýoluny uğur çykalga tapyp berýän ýöneköý çelgi bolsa-da eden ihlasymyň ýerine düşenligi, özüme berilen edep terbiýe bilen durmuş hakykatlarynyň bap gelmedik ýerlerine kelleme gelen pikirleri, çıkaran netijelenmi bir ýere jemledim de olara atamyň durmuş hakda aýtmadyk zatlary diýen at goýdum. Okan, belki pikirlenmez meňdeş geler. Başlamak hemişe kıyın. Süýjü göwün ýurtmalar, arzuwlar şeýle birken, emma olaň aglaba bölegi ýazylmadyk, hemem hiç wagt ýazylmaýan taryhyň arhiwine siňip galýar. Heýde siz arzuwlaryň ömrü atly eseri okap gördüňizmi? Beýle eser tapmarsyňyz. Çünkü iş ýüzüne amal edilmeýär. Maksadyň beýikligine, arzuwyň süýjüligine, berja edilişiniň kämilligine görä, ol işleň eserleň gadyr gymmaty artyp gidýär.
Tüýji arzuwlaň joşguny bütün süňümede gorşap, oňa alham berip duran wagty, uda-udak mendilleri, ajaýyp geljegi gödeňine getirýän mahalmaz, keypimizin çağ-çağına hemme zat aňkat ýaly görnýär. Arzuwly ýyllar kültürlemek, arka agram salmayan kasmy. Ýöne asalymdan ihlasymyza sowukluk aralaşyp, Arktikanyň agam bolsa, agyr buğdularynyň arasynda gasalyp galan gämi deýin öňe ilerlemäge ne mejal, ne gaýrat, ne hewes tapýas. Sebäbi azyrak emgensek, ahir soňuna gönendirjek şu arzuwlamyza başlamakdan girişmekden çekinýäs. Haýsydyr bir täze işe girişmekçi bolanda oň iň kyn nokady başyna barmak, başlamak, işe girişmek pursaty. Şoň üçin häzirki zaman Arap ýazgylarynyň biri bu hakda söz açanyna başlamak müşgülliginiň sırrı hakda dil ýaryp şeýle diýär. Her gedek şeýle ýagdaý bilen güýdböýüd bolamda täze bir işiň gyrasyndan giremde ýa-da täze bir kitap ýazmagy girişemde has artykmaz güýç sarp edýän. Başlamak howsalasyny başlamagyma böget bolýan galawaply duýguny basyp ýatyrmak üçin şeýle bir ýazaryn başagay bolup ýazyp oturşum daşymdan görseňiz eýýän bir kitaby ýarplandyr öýdersiňiz. Diňe şondan soň geçen mendillenme sertalaryna özümi adaty endigan ýagdaýa getirip öňkü ýadan dolurun zatlamy düze düşürip goşup aýyrşdyryp başlaýan. Çünkü menne ilkinci ädimiň howatyrlanmasy, başlamak gorkusy aýrylypdy diýär. Bu bizim köpüýümizde mahsus ýagdaý. Hatda özümen bir näçe etsem peslemlenmi, diňe şu duýguň täsiri aslynda ýa soňa süýşüripdim ýa-da başlaýyn diýip heni başlamagan kam taşlapdym. Köplüň özleri hem öz arzuwlary, geljekleri babatda şu hörpden gopýanlygyna, şo ýagdaýdan ejer çekýänligine gözüň ýetýär. Aslynda bu giňden ýaýran ýagdaýlaryň biri. Başlamak gorkusynyň aslynda neneňse saryň ýatanlygy hakda dürli pikirleri, ölçürip teljermeleri gözden geçiremezde, jogaby göwünü kanagatlandyrjak şeýle bir netije gelip bolýar. Biz hemişe ahirki netijeni görmäge howlugýas. Täze işe girişýäs. Emma köp wagt geçmäkä başga bir işiň täsirine düşüp, bu işimizden soňuşup başlaýas. Muňam iki tane esasy sebäbi bar. Birincisi, täze peýda bolan käbir zatlar öňküden has özüne çekiji, has gowy, has behwitli ýaly duýulýar. Emma şu wagtky işimiziň üstünden böküp, ol işe girişdik, ýene-de şu öňkü duýgular bilen gurşalýas. İkincisi, biziň ýürenji ýolumyz heni garaşylýan ahirki netijäni aýdyn görkezip bilenok. Sebäbi biz gyssanýas, şuň düýbi tutulan jaýyň üçegini ertir göretimiz gelýär. İlkinji ädimleri bolsa, ahirki üstünlüge çenli ýeterlik ýollar. Täze paltaň daragta ilkinji urusy kesgir bolman biler. Kitabyň birinji setiri juda täsirli ýa-da şowly çykman biler. Hususy meýilnamadaky ilkinji aýlar beýik maksatlaň uğruna görnetýän öňe ilerleýänligiňi görkezmän biler. Emma bar hubbot şu zatlary akala düşündirip, ananlaryp bilmekde. Bir demde bir sözlü bina etmek agtyary diňe haka degişli. Biz bolsa muň üçin ädimleri birme-bir ýörep geçmeli bolýar. Gödüň tebigaty
Diňe iri zatlar görýär. Iri zatlara ýetýänçä arada duran owunu uşak kysardylary, hal ýagdaýlary bolsa görmek islämjok. Olaň ählisine sabr edere takatymyz ýok. Aslynda welin ulu sabr beýik we belent ruhu hasyl edýär. Şoň üçin işiň başyndaky bu päsgelçilik garşylyk durmuşda duçar bolýan iň uly päsgelçiliklerden biridir. Muňa başlamak garşylygy ýa-da başlamak päsgelçiligi diýilýär. Şo päsgelçiligi ýeňip geçmek üçin ennigan bir ýola düşýänçä, enniňi öwürleýänçä ähli güýjüňi sarp edip işlemegiň gerek. Belki bilýänsiň, belki bihabarsyň. Raketa ilki badalanyna özüniň has köp ýanygyjyny energiýasyny ýakýar. Ol asmana götürilmedinden öň ilki bilen bar güýjüni badalmaga berýär. Irte her awtolog bilen ýola düşmekçi bolsaň, oň motory ýuwaş-ýuwaşdan gyzýança oňa garaşmaly bolýar. Ol diňe gyzandan soň sürmäge ýaraýar. Her zadyň ilkinji ädimi ýöneköýi kiçeti göze ilmeýär. Emma şo ädimleň her biri ýokary derejede ähmetli. Göräýmäge ilkinji ädimler işiň soňundan has kyn, has zerur. Öňüňde maksadyň anyk bolsa, ýöremeli ýoluň barmaly ýeriň ýetmeli mendiliň keskitli bolsa, hemem şo ýolda uly gaýrata bürünmek isleýän bolsaň, ilkinji ädimleriňe uly üns ber we uly güýç sarp et. İlkinji ädimlere sarp edilen ihlas bire goşa-goşa gaýrat geçilýär. Ursagymyza anam uýa, kalbymyza umyt çaýa. Biri ahyrky maksadyň gyzyklandyrýanlygyna garamazdan ilkinji ädimlere kemmaha garamaly däldir. Her inniki ädimi aňymyzda berkän pikirler, toplan tejribeler bilen ýene-de berkidip ösürip öňe anamly ätlemek gerek. Şeýle bir hikmetli söz bar. Niyet nira öwrülse, ayaklarym şo tarapa ädilýär. Eýde öwrülme, sag-sola dönme, maksadyňa tarap diňe öňe ýöre. Ýaň ýörjen çağa ilkinji ädimlerine tiýýada büdräp bidar bolup oturýar. Emma biz tebiği durmuşymyzdaky tejribelerden bilýäs ahyry. Şu büdremeler, ýa-da çekilmeler biziň soňra batly ýüremegimize, algamagymyza getirýär. Biz bolsa howluýas, gyssanýas. Soňky netijeler bizi şeýle bir gyzyklandyrýar, hatda käte kenir, näbelli şu netijeleri irkä bolup esasy işimizden ünsümüzi soğuşturýar. Sehel kynçylyk ýüz berýärse dagyn öňümizde aşyk bolmajak dag keteren ýaly derre ulap geç aşak çökäýär. Emma zemin düräli bäri asal örkünden gozgunmadyk ýekeje dag ýok. Ýa-da adamzadyň aýagy galtaşmadyk dag gerşinden tapyp bilmersiňiz. Hemme zada sabr, ihlas, tijenme arkaly ýetip bolýar. Tarih daňa atandan häzir günümizde çenli adamzada abanan iň uly apatlaň biri netijelere howlukmakluk. Tarihten bir mysala ýüzleneliň. Muhammed al-Fatih Henir gitji oglan ka deňiň garasyna gelip Konstantinopolun gala diýwarlaryna seredip durar eken. Ümdügini uzaklary aýlap, men ertirseň mäkäm galalan ýere ýumuraryn diýer ekeni. Ahyrynda 20 ýaşyna kat şo ýere basyp almak netibetini Allah Taala bu gerçege meýetdir etdi. Eýsem bir ýigdekçe kılıcının sapından ilkinji gedek tutanyna ussat sögüşüji boljokdugyny bildimika?
uly ynam bilen tasdiklap bilerin. Ol muňa elbetde ynananlar. Şol sarsmadyk ynamam ahir maksada alyp gelýär. Beýik ynam beýik işleri amala aşyrmaga gurbat kuwat berýär. Ynamyny goşutmaýa, ahlasyny eýsmeýä. Ahyry arzuwuny hasyl edýär. Öňüne beýik maksatlar goýanlaň ýöneköý başlanyşlaryň hupbatyna çydamagy gerek. Her edilen iş şol beýik maksada barýan ýolunda uly medet gollaw bolmalydyr. İlkinji ädimliňe beperwaý garama, olary kiçeltme, eksik görme, sabr we iýdigderlik bilen iş salyş. Şol ýöneköý sady hemde kijijik görünýän ilkinji ädimler iň beýik maksatlary eltip bilýändir. Eflatunyň aýdyşy ýaly işiň iň ähmiýetli bölegi onuň başydyr. Bir başlap bilseňiz girişmegi başararsyňız. Soňra çenli alyp çykjakdyňyzda, her işi dol başarjakdyňyzda şüphe bolmaz. İlkinji ädimliňe işiň başyna nähil ihlas siňdirseň, garaşylýan we gazanylýan netije göz öňüne getirişiňden hem zyýada bolar. İşiň iň ähmiýetli bölegi netijesidir. Ýöne şol netije sagaman eltjek gurbatyny gowdatmajak üç ilkinji ädimlerdäki ihlasyňda jemlenýändir.